astronomiya bölümünden fakt konsertimizle başlayız. Gün ılgamyzyň merkezinde yerleşen yıldızımız olan gün şeýle bir äpet uludur boli içine 1,13 milyon fani dünya sygyp bilýändir. Edil Saturn planetasyndaky halkalar dünyamyzda bolsady, edil şu suratdaky ýaly görnerdi. Gijelerimiz ýatylandyran aýymyz bolmasady, onda dünýä öz okundaşyndan has ýokary tezlik bilen aýlanardy we dünýäde gat äpet tupanlar turardy. Ak maýanyň ýoly galaktikamyzyň merkezinde bir gara gyrdagyň barlygyny bilýäs. Ýöne älemiň merkezinde näme bar? Älemiň merkezinde hiç zat ýokdur. Ýagny uly partlama bilen dören bu älem ol partlamanyň güýji bilen giňişlemegine dowam etdirýänligi üçin älemiň merkezi ýokdur. Kosmos giňişliginde ses ýokdur. Sebäbi ses tolkunlardan emele gelýänligi üçin. Tolkunlaryň emele gelmegi üçin howa gereklidir. Kosmosda da howa bolmanlygy üçin ses hem ýokdur.